Salam, Atavatan TV YouTube kanalının Maqul Maslahat Gepleşigimizin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Maqul Maslahat Gepleşigimizi dowam edýäris. Biz size bugün gepleşigimizin 5-nji sanyny ýetirýäris. Ýadyňyza düşýän bolsa biz gepleşigimizin ilkinji sanyny daşar ýurtda okuyan taliplerimiz üçin gyzyklandyrýan harby gulluk barada soraglary jogap beren bolsak, ikinji sanyny migrasiýa barada soraglary jogap berdik. Gepleşigimizin 3-nji sanyny bolsa 2023-nji ýyl üçin Türkiýanyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň dolu sanawyny şeýle hem Türkiýede bilim almak üçin gyfa maglumaty ýetirdik. Habarymyzyň 4-nji sanyny bolsa Türkiýede bolýan raýatlarymyzy gyzyklandyrýan nikahda durmaýanlygyň baradaky resmi nama, ýagny bekarlyk belgisi nerden almaly baradaky maglumaty şeýle hem 2023-nji ýylda Türkmenistana dinç güni haçan bolýar maglumaty size ýetirdik. Bu video habarlarymyzy Atavatan TV YouTube kanalyndaky Maqul Maslahat sahypasyndan tomaşa edip bilersiňiz. Gepleşigimizin bu sanyny bolsa Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň web saýtyna ýerleşdirilen daşar ýurtlarda okuyan taliplerimiz üçin peýdali maglumaty size ýetirýäris. Mehriban tomoşaçylarymyz, melim bolşýaly soňky bir neçe aýyň dowamyny çatyr gatnawlar, soňky bir aýyň dowamyny halkara adat uçar gatnawlarynyň ugurlarynyň artmagy bilen müňlerçe türkmen ýaş oglan gyzary daşar ýurtlara okuwa gitdiler. Häzirki döwürde İstanbulda yerleşen Özyeğin Üniversitesi, Medipolyan üniversitetleriň täzeden talip kabul edip başlamagy bilen daşar ýurtda bilim almak bilen baglanyşykly maglumatlar köpler üçin gyzyklydyr. Şu ýerde Özyeğin, Medipolyan fanawdaky üniversitetleri yerleşmek üçin Atavatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Hormatly tomoşaçylarymyz, daşar ýurtda okuyan taliplerimiz üçin peýdali maglumat okumak maksady bilen daşar ýurtlara gidýän Türkmenistanyň raýatlary okuyan yeriniň, ýagny ýurdunyň Türkmenistanyň elçihanasyndan talip vizalaryny resmileşdirip Türkmenistanyň gitmäge we Türkmenistana gelmäge hukuk berýän hemde Türkmenistanyň raýatynyň şahsiýetini güwäge etýän resmi namalar boýunça ýurdumyzyň döwlet serhediniň gözegçilik geçiriş yerleriniň migrasiýa nokodunyň üstü bilen daşar ýurtlara gidýärler. Migrasiýa hakyny Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň kemillik ýaşyna ýetmedik raýatlary öz ata-eneleriniň biri ýa-da beýleki kanun wekiliniň biri bilen ýurduň çäginden gidip bilýärler. Şonda ata-eneleriniň beýlekisiniň kepillendiriş tertibini tasdiklanan razyligi bolmalydyr. Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýetmedik raýatlary ýany bilen gidýän adamyň adyna öz kanuny wekilleriniň kepillendiriş tertibini tasdiklanan razyligi boýunça şol wekiller ýany bilen gitmeden Türkmenistanyň gidip bilerler. Türkmenistanyň kemillik ýaşyna ýetmedik raýaty ýany bilen hiç kim gitmeden Türkmenistanyň gidýän halatyny, onun ýanyny kanuny wekilleriniň şol raýatyň gitjek senefini we barýan ýurduny görkezýän we kepillendiriş tertibini tasdiklanan razyligi bolmalydyr. Kanuny wekili bolmadyk halatyny kemillik ýaşyna ýetmedik raýatyň gitmegine howsarlyk we howandarlyk idaralar tarapyndan ruhsat berilip bilinär. Türkmenistanyň kemillik ýaşyna ýetmedik raýaty sport ýarşlaryna, bilim bäsleşiklerine, medeni köpçülikleýin, aýdym saz we beýleki çärelere gatnaşmak, şeýle hem saglygyny bejertmek we okuw maksatlary bilen we beýleki ýagdaýlarda kanuny wekiliniň ýa-da başga adamyň ýanynda bolmagyna, onun kanuny wekilleriniň biriniň kepillendiriş tertibini tasdiklanan ynanç haty boýunça Türkmenistanyň gitmäge haklydyr. Türkmenistanyň raýatynyň daşar ýurt döwletinde bilim almak üçin olaryň ýanyna okuw mektebiniň degişli tasdiknamasy ýa-da çaklyknamasy raýatyň hemişelik ýaşaýan ýeri boýunça bilim edarasyndan hasaba alnanyny barada güwännamasy bolmalydyr. Daşar ýurduň okuw jaý tarapyndan berilen çaklykda okuw görnüşi ýagny günneski ýa-da gaýwany tölegli ýa-da tölegsiz baradaky maglumatlar görkezilmedik ýagdaýyna daşar ýurda okuwa barýan Türkmenistanyň raýaty bu maglumatlar öňünden aýdynlaşmalydyr. Daşar ýurtlarda bolýan raýatlarymyz özüniň Türkmenistanyň raýatynyň
Türkmenistandan gitmek ve Türkmenistan'a gelmek için pasportunu ören ayavlı saklamalıdırlar. Elektron maglumatı özüne cemleyen pasportları mikrosistemaların ve elektromagnet tolkunlu encamların yanına koymak, yukarı temperaturalı ve çığlı yerlerde saklamak pasportun zayilanmağına getirip biler. Türkmenistan'ın rayeti pasportunu yitiren halatına Türkmenistan'a qaydıp gelme için şahsiyetini tasdiklayan resminaması, Türkmenistan'a gelmeye hukuk beren resminama bolup durýar. Onu Türkmenistan'ın daşarı yurttaki diplomatik vekilhanaları ya da konsuluk edaraları verýär. Türkmenistan'ın çeklerinden daşarı yurda gidýän Türkmenistan'ın rayetlerine Türkmenistan'ın kanunçuluğuna layıklıkta devletin goruğu ve havandarlığı kepillendirilýär. Ine mehriban müştaklarımız, makul maslahat gepleşigimizin 5. sanını size yetirmek isleyen maglumatlarımız şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger-de sizi gyzyklandyrýan soraklaryňyz bar bolsa, onu Atavatan TV YouTube kanalynyň tesirler bölümine özüňizi gyzyklandyrýan soraklaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Biz hem olara başardığımızdan jogap bereriz. Makul maslahat gepleşigimizin indiki sanına görüşençek hoş, sağ olun.